96-njy jelese, 95-nji ýyldan 16-njy jelese namazyň manysynyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah Allah Taalanyň towfygy dersimiz Sure-i Ihlasyň ahyrynda Kul aýt eý Resuly Huda Huwallahu Ahad şol Allah ýekta bimesal zat Allahus Samad Allah binyýaz hiç kim muhtaç däl hemme kişi şoňa muhtaç Lem ýelid dogurmapdyr we lem ýulad dogrulmapdyr we lem ýekun lehu kufuwan ahad ýok şol Allah üçin hemta ahadi Hiç kim şol Zaty Mukaddese meňzeş däl. Otam şy Allah tebarek we tealanyň zatynyň sypatynyň hakynda näçe gije bäri gürrüň edip gelýäs. Çünki asly behsiň özi Allany tanymaklygyň üstüne. Allah Taalany tanymaklygyň üstüne. Allah Taala bir zat ki hiç kime meňzeşligi ýok. Ýöne Allah bar diýip Allah Taalaň mahlugyň sypatlaryny Allah Taala berseň Allah Taala şu imany kabul etmeýär. Mahlugyň sypaty. Şu wagt mesihile bar. Allah Taalaga şolaň barlygyna imany bar. Bir zaty bar, Allah hemme zady ýaradypdyr. Ýöne näme diýýär? Isa peseri Huda diýýärler. Isa Allanyň ogly diýýär. Wa qalatil yahudu, ýahudiler de Allah Taala ynanýarlar. We şu wagt biz günde 5 wagt namaz okaýarys, ýahudiler şu wagt günde 3 wagt namaz okaýarlar. Kim okaýarlar? Şu Hudaý okaýarlar. Şu Allah Taalaga günde üç wagt namaz okaýarlar şolar. We şu mesihilerde her hepdede bir gün ýekşenbe gün baryp şu Hudaý Taalaga namaz okaýarlar şolar şu tada. Ýöne çünki Allah Taalaň aýtýan namazy däl we Allah Taalaň aýtýan imany däl, Allah Taala şolardan kabul etmeýär şony. Ýehudiler Isa Uzair aleyhisselam o da Allaha ynanýar ýöne Uzair aleyhisselam Allah Taalaň ogly diýdi. Mahlugyň sypatyny, ogul bizde bar, gyz bizde bar, zenana bizde bar, kömekçi bizde bar. Şu mahlugyň sypatyny Allah Tagalaga berseň, şol iman Allah Tagalaň ýanynda kabuldyr. Wa kaletil ýehudu, ýehudiler näme diýdiler? Uzeýrun ibnullah, Uzeýr aleyhisselam Allanyň ogly diýdiler. Wa kaletin nasara, mesihiler näme diýdiler? El mesihu ibnullah. Isa Allanyň ogly diýdi. Biz we lem yekun lehu kufu Islam geldi, Kuran geldi, Allah Taala märif etdi. We lem yekun lehu kufu. Ýok, şol Allah üçin hemta. Hiç ahadi şonuň manandynda däl. Eger biz Allah Taala ogly bar diýseň, onda bu mahlugyň sypaty. Gyzy bar diýseň, mahlugyň sypaty. Zenanasy bar diýseň, mahlugyň sypaty. Ýatýar diýseň, mahlugyň sypaty. Ümrükýär diýseň, mahlugyň sypaty. Ýatdan çykarýar diýseň, mahlugyň sypaty. Şu mahluklaryň sypatlaryny Halyga bermelilerden we Halygyň-da sypatyny mahluga bermelilerden. Onam şuny Pygamber Huda aleyhisselam öz mübarek hadyslarynda açyklap açyklap şuny aýdypdyr. Hem şunaniki Nälekem Sahih Muslimiň hadysy, hadysda gelýär an Ebi Musa al-Eş'ari radiyallahu anhu Kal, kame fina Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi hamsi kelimatin. Pygamber Huda aleyhisselam bir tarap diýe biziň aramyzda turup diýe gürrüň berdi diýe. Bäş gürrüň aýtdy diýe. Innallaha azza we cel bişek Allah Taala şol zaty ki la yenamu we la yenbagi lehu en yenam. Ýatmaýar we laýyk hem däl Allah Taalaga ýatmaklyga diýdi. Ýatmaklyk Allah Taala laýyk zat däl. Çün bir zaty ki hemme zatdan habarly boljak bolsa, sen şu negaban boljak bolsaň we negaban bolup sen ýatjak bolsaň, negabanlyga sen laýyk däldir. Sen padyşah boljak bolsaň, ýene raýatyňdan gafyl boljak bolsaň, sen patyşalyga laýyk däl. Biraz zaty bar, ma'bud boljak bolsa, elah bolupdyr. Zat-y berhak awwalan ilah müşrik bolupdyr diýmek bir form. Awwalan ilah müşrik. Zat ki padyşah. Hemme zatdan habarly. Her kim her näme dilese men teýýar diýip dur. Ozam gelip şoňa ýatmaklyk şeýle patyşalyga laýyk däl. Ve la yenbagî lehu en yenam. Laýyk hem däl Allah'a ýatmaklyga. Yuhfizul qista ve yerfa'uhu. Rızky inderýän şol Azaltýan hem şol, käneltýän hem şol. Ýurfa'u ileýhi amelul leýl qabla amelin nahar. Şol Allahyň zaty mukaddesine göterilýär. Gündiziň amaly gijäň amalyndan öňçe. Ýagny ikindi namaz okaýamyzda perişdeler gelip, gijäň perişdeleri biz bilen namaz okaýarlar, gündiziň perişdeleri ämallar alyp gitýärler. Ýurfa'u ileýhi amelul leýl. Gijäniň amaly göterilýär qabla amelin nahar, gündiziň amalyndan öňçe. Indi bir gijäň amaly bar-da şu wagt bizde. Daň atanda şo perişdeler iki gündiziňki gelýärler, gijäňkini alyp gitýärler. Bu gündiziňkide ikindi namazlar gelýärler, gijäň ikindi namazlar gelýär. Onsoň olar gündiziňkini alyp gitýärler, gijäňkide galýarlar biz bilen. Wa amalun nahari qabla amalil leýl hijabuhu an-nur. Şol Allah bilen mahluklarynyň arasynda bir perde bar diýipdir. Pygamber Hudaý sam Allah taala şony tanýar. Hijabuhu an-nur. Allah taalanyň mahluklarynyň perde bar. Law kashafahu la ahraqat subahat wajhi. Eger Allah taala şu öz perdesini mahluklar bilen arasyny aýyrsa, Ynsanyň, mahlugyň göz ýeter mygdarça hemme zat pygamber näme diýipdir? Kül bolar diýipdir. Hemmesi odalyp dargajak diýipdir. Ýene bir hadysda gelýär, Innallaha halaka Israfil. Allah tebarek we taala Israfil aleyhissalamy ýaratdy. Munda ýewme halakahu şol ýaradan günden bäri Israfil aleyhissalam saffen kademeyhi. Iki aýagyny dik du, la yerfa'u basarahu. Gözüni Allah Taalanyň tejelliýatyndan, nuraniýatyndan Gözüni aýranak diýýär. Beýnehu we beýne Rabbi tebareke we teala, Allah Teala bilen şul Israfil aleyhissalamyň arasynda seb'une nuren, 70 perde nur bar diýýär. Ma minha min nurin yednu minhu illa ihteraka. Şo perdeleň birden birine ýakynlasa, Israfil aleyhissalam külden ýanyp kül bolar diýipdi. Pygamber aleyhissalam aleyhissalam şu forum şuny açyklap aýdypdyr. Mesabihus Sünne lil Bagawide gelipdir. Ýene bir hadys şonda gelýär. An Zurat ibn Awfa radiyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Peygamber Huda aleyhisselam Hazret Cebrail aleyhisselam sorapdyr. Ya Cebrail, hel ra'ayte rabbek? Ey Hudaýyň gördüňmi? Allah'ını sen gördüňmi? Fentefede Jibrail, Jibrail şonda sandyramana durdy diýýär. We kale ya Muhammedu, aleyhisselam, ey Muhammed, inne beyni we beynehu seb'ine hijaben min nur. Men bilen Allanyň arasynda 70 perde bar nurdan. Lew denewtu min ba'diha lehtaraktu. Eger men şoň bazysyny ýakynlasam, men külden kül bolup dargajak diýdi. Allah şeýle bir zat ki, şu wagt şu gün ilerlekem duda şu asmanda. Allah taň emrine. Şu gün şuňa hiç kim ýakynlap bilenok şu wagt. Hiç kim şuňa ýakynlaň. Her nämesini iberýärler, şu bärden barmaka zowp bolýar hökülden. Sen hesap et şol zaty ki, şu zatlaryň hemmesine nur berip du we hiç wagtda azalanak, şol Allah tebarek we taala näform zat bolmaz. Näzir zat bolmaz. Onsoň şu taýdan iman şi we lem yekul lehu kufuwan ahadun. Şol Allanyň manandynda hiç bir zat ýok. Onsoň şu taýda bir behs bar, ýani bir behsi bar ki jamaada şol gynansak-da Bir şeý zatlar aýdylypdyr, onda men sada şol ähli sünnet wel jemaatyň agydasyny aýdyp bereýin. Agyda gezek galsa, dört mezhep bir. Ýa fakat furuatda dehreti näme pozýar, näme pozmaýar, fakat şunda tafawut raý bar. Ähli sünnet wel jemaatda hemmesi agyda bir. Allah Taala sygynmaklykda, pygamberiň pygamber bolmaklykda, kyýamatda, jennetde, jähennemde şu usul mebadilerde Hiç kim towhidde, nübüwwetde, maatda hiç kim gürrüň ýok. Bu akydeti meselelerde birinden taklid etmeli diýen gürrüň-de ýok. Ýöne şu wagt biz mezhebimiz Henefi-de hawa. Çünki Ymam Azam aýdypdyr kyýamat bar diýip men kyýamata ynanamok ki. Ol Allah bilen pygamber aýdypdyr. Mesaly etigadyda hiç kimden taklid diýen zat ýok. Mesaly etigadyda hemme ähli sünnet bir. O muny Kuran aýdypdyr, sünnet aýdypdyr. Mesaili furuida sen marahim bir mezhebe paýbent bolýarsyň. We munda bilmeli näme mezhep diýdigi din diýdigi däl. Mezhep din nä? Mezhep fakat dini çarçuwyny saklamadan çürim. Ki biz her kimiň ýüzüne çykyp gitmäýli. Biz her bir aýtýan adamyňka gulak asyp gitmäýli. Ki her kim gelip bir zat diýsin, o da bir zat diýsin, bu da bir zat, erteň herji-merç bolýar. Şu taýdan şu çarçuw mezhep düzüpdirler, bir mezhebe durmaly diýipdirler. Ýogsam mezhep diýenler din nä? Dini saklamadan çürim bir çarçuw şu başga hiç zat däl. O, o hem şu taýdan görä, mesail etigadyda, aslynda taklid diýen meseläň jaýy ýok. Ýöne bir zat bar. Bir şey meseleler bar, ihtilafi, tafawut raý bar. Mesail etigady kelamyda. Şu taýda sen bir tafawut raý tapylsa sahabynyň arasynda, şu taýda sen men palany diýeňde, men palanydan. Hamana ana mu'minun hakka diýmeli, men çyndan imanly diýmelimi? Ýa ana mu'minun inşallah, men eger Hudaý islese imanly diýmelimi? Şu sahabynyň öz aralarynda tafawut raý bar. Ymam Azam rahmetullahi akydasy ki men çyndan imanly diýmeli. Ymam Şafi rahmetullahi näme diýdi? Eger Allah islese men imanly diýmeli diýipdir. Ikisiniň de kefiniň maaly ýani ahyry bir. Ymam Azama diýýär men şu wagt imanymda şekim ýok. Şu wagt men imanly da diýýär. Ymam Azam da Ymam Şafi de şony aýtýar. Ymam Şafi näme diýýär? Men şu ahyr demde imanly diýip men imanly diýipdir-de. Ol ahyr tutup bu da ony tutupdyr. Omşdan şu mesaili furuide, kelamide bäzen bähs bolupdyr. Om şu taýdan marahym, aga biziň akydamyz şu diýilýär-de. E şoňa meňzeş Allama Şami rahmetullahi aleyh Reddül Muhtaryň. Öz mukaddemesinde aýtýar şi Eş'eri diýe, Maturidi diýe, Hanefi mezhep Maturidi biz Eş'eri diýip. O bir wagt mesaý kelamy bolupdyr. Şu wagt Maturidi diýdi, Eş'eri Maturidiň arasynda 12 ila 13 muret tebabut raý bar diýýär. Sanap 56 de bar, ýöne orta miýany şu 12 ila 13 muret diýipdir. Bu da bir entejik ýeňiljek bir gürrüň şu arada. Hiç haýsy imana, kofra irtibatly gürrüň däl. Hiç bir bizce gürrüň däl aslynda. Bir tebabut raý awalda da barmyş, şu wagtda bar. Hamana iman känelýärmi? Ýa iman gawylanýarmy? Şonuň üstünde gürrüň. Hanefi mezhepde diýilýär, iman känelmek, kemelmek ýok imanda diýerler. Şol iman diýerler bir nur diýer-de. Şeýle. Iman diýerler bir nur diýer. Onda üçin kemelýär, iman diýerler ýedi zatda, iman ýedi zat. Hop, amantu billahi we melaiketihi ila ahirihi. Ýedi zat iman getirmeli. Eger iman kemelýär diýseň, diýen birini kemdiň, iman galmady kim diýerler. Hum hak näme diýýär? Hanefi mezhep näme diýýär? Iman gawylanýar, zeýiflenýär diýip aýtýar. Bir bähsi kelamy işi. Hiç zat däl. Olar hem ki iman kemelýär, kenelýär diýip nauzbillah, olaň da menzur bu däl ki imanyň birini kemelden diýene iman galsyn. Ýok, olar da şoň bir täwili bar öz jaýynda. Ki bar imanyň kuwwat tapýar diýip batdygy şolaňda. Şu arada bir bir bäsaýy lefzi ki bu zat oňusyna hiç wagtda agram bermeliler. Ondan şu Ýani bizi zatlarda bäden marahym şu bäs bolup dursa birinden men agam men falan agydan kabul etýän diýen bilen ähli sünnetden çykyp bataňak. Ýa şu atamana Maturidi rahmetullahi aleý, Allama Eş'eri rahmetullahi aleý şo guruny güzeşde garny sebomyň adamlar şu Maturidi rahmetullahi. Garny sebomyň adamdy. Haýyrly gurun sünnet adam. Şo Hudaýyň bendesi megen näme edipdir agydada? Şo Hudaýyň bendesi Imam Azam rahmetullahi aleýiň 5 tane kitaby bar agydada. Şu 5 tane Imam Azam ýazan kitabyny Şo Hudaýyň bendesi açyklapdyr. Ymam Tahawi-de şeýle. Agyde Tahawi, şu agy Ymam Tahawiň agydasy, sen şoň başjagaryny oky, şeýle şeýle men şu agydany Ymam Azam şoň iki däne şägirdiň bunýady bilen aýtýan men şuny diýýär. O-da özünden zat aýdan zady ýok, ýöne sonra mesale jedid gelipdir, şony açyklapdyrlar musulmanlaryň, başga bir gürrüň ýok. Ozam şu taýda bir bähs bar ýöne, men menzur şuny aýtjakdym. Muny aýtmak ýadymda ýokdy. Allah tebarek we taalanyň hakynda Kuranda, ahadysda We il arasynda bir syry aýdylýan keple bar. Kuranda gelipdir. Allah tebarek we taalaň hakynda elfazy muhtelef bar Kuranda. Şoňa näce ynanmaly? Hamana Kuranda gelýär, Yedullahi fawqa aydihim. Allanyň eli şol sahabalaryň, pygamberiň eliniň üstünde diýipdir. Eli diýipdir, bir el gelipdir. Ýedullah, bir el gelipdir. Bir ýerde gelýär, bel ýedahu mebsutatan diýýär. Allanyň iki eli açyk diýýär. Bu taýda iki el gelipdir. Ahyryn aýaý sure Ýasin baryp okaýsaň, Awalam ýaraw anna halakna lahum mimma amilat aýdina. Biz öz ellerimiz bilen ýaradan zadymyz diýipdir. Bir elle gelipdir Kuranda, Allah Taala hakynda. Iki elle gelipdir, kän elle gelipdir. Indi sen ştada oturyp şuny bir elmika, iki elmika, kän elmika, şuny oturyp sen tetbik berjek bolsaň bermeýär, bir bilen iki parh etýär, iki bilen kände parh etýär. Ştada näme, elden maksat näme? Aý elden, elden şu maksatmy? Ymam Azam rahmetullahi şuny aýdypdyr, Ve lehu yedun ve veçhun ve nefsun. Allanyň eli bar, ýüzi bar, nefsi bar diýipdir. Ýöne diýipdir, o hem syfatun bila keýf diýýär. Ola syfat, elle diýse biziň elimiz ýaly. Syfat diýdi näme? Gülmek bir syfat, aglamak bir syfat, gaýratlylyk bir syfat, gat ýörtmeklik bir syfat. Bilýäňmi? Ha, gaty tutmaklyk bir syfat, bermeklik bir syfat, bahyllyk bir syfat, jomartlyk bir syfat. Ymam Azam rahmetullahi aýtdy, şu Allanyň eli bar, ýüzi bar, nefsi bar. Ohm şula, ohm a'zaun, şula a'za da şu biziň a'zalarymyz ýalak. Ýöne biz näjirini bilmeýäs diýmepdir şu. Ohm syfatun diýipdir. Syfat diýende onuň fikriň başy ýere çykyp gitýär-de. Onsoň şu zatlary Allah tebarek we taala hakynda muhtelif elfazlar geligini şuň hemmesine iman getirmeli biz näjireligini biz biljek däl diýýär. Mundan mana näme? Aýa mana şu elmi? Ýok, mana el däl. Biz oňa mana da bermeýäris. Terjime diýýär el diýip. Ýediň terjimesi el la, mana berip el şu formasyny şu jüre bolsun, beýle diýmeli däl. Biz iman getirýäris, hemmesi iman getir. Şonda näme diýip? Bir-birine jur çykmaýar. Hamana öde Allah Taala hakynda Sümmesteva alel arş. Arşyň üstünde diýip gelýär. Bir, bir aýatçy. Ve huve ma'akum eyne ma kanu. Şol Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz diýip gelýär. Iki. Fe eyne ma tuwallu fe themme veçhullah. Nirä baksaňyz Allah şoda diýip gelýär. Üç. He, ondan sonra teheccüd wagtynda Allah tebarek we taala asmany dünýä nuzul etýär diýip gelýär. Syrahny hadysy. 4. Namaz okuyanda dogry Allah seniň öňünde dur diýýär Peygamber sallam. Seýi hadys bar. Tükürme öňe diýýär. Indi ştada sen durýaň, o-da näce şi? Arşyň üstündemika? Asman dünýä nuzul edilmi? Namaz okuyanda öňündemi? Her ýere baksaň şo tadamy? Şunuň hemmesine. Nu'minu bi mujarradil elfaz. Şuňa iman getirmeli biz. La keýfe we la magna. Näjirelik ýok, muňa biz mana-da bermeýäris. Mana berseň, bir-birine ters çykýar. Arşyň üstünde demişdi adam, näme diýdiň weli. Şuň hemmesine iman getirmeli, bes. Hudaýa tabşyrmaly. Mundan başga ezafa görüň zady ýok. Dogry akyda şi. Ähli sünnet wal jemaatda, hä eger bir adam gelip şeýdse Hudaý Tagalaň eli bar, ýöne biz eliniň näjireligini bilemzok diýse, şun aýtmaly däl şu kefi. Sen eli bar diýse, näçe eli bar diýse näme diýjeksen şoňa? Näçe eli bar diýip aýtdy. Hudaý Tagala Kuranda bir, iki kän gelipdir. Näme diýjeksen sen şoňa? Nauzbillah Hudaýyň iki gözi bar diýip bir eli bar. We Kuranda gelipdir, Tejri bi a'yunina, biziň gözlemizde diýipdir. He? O hem şi Kuranyň öz hakynda alfazlar muhtelif, hadisler alfaz muhtelif. Asli salim agyda näme? Ha şunuň hem iman getirýär. La keyfe we la mana. Näjirelikde ýok. Muňa biz mana da bermeýär. Ýöne sen şu wagt Hudaýyň elindedir diýýäň, hiç irat ýok munda. Sen Hudaýyň elinde diýip teşbih etmeseň bir zada, teslim etmeseň, muny irat ýok. Hudaýyň elinde diýýär. Defeki dälseň gorka diýýär. Arşyň üstündäkiden gork diýende sen irat ýok şonda. Emma ki arşyň üstünde karar tapsyn. Hudaý tefak şeýle bolsun, şu zatlaryň hakynda beýt ýöne keplemeli däl, nasıl şe ehtiýaç ýok. Men muny agzap duran illeti näme? Gynansak da şu el bäsleri orta oklaýarlar bar. Kuranda aýat bar. Aýat Kuran iki form, muhkemat bar, muteşabihat bar. We huwellezî enzele aleýkel kitab, Allah şol zat ki, seni Resuly Huda kitap inderdi, minhu âyâtun muhkemat, muhkemat aýatlar başynda, we uhara muteşâbihat, başga muteşâbihat-da bar. Muhkemat diýdigi manysy, maksady, terjimesi hemme zady belli. Muteşâbihat diýdigi şundan näme mana barka, Nagadar ýerde bilip bolmaýar, nagadar ýerde şo başga aýatlara rujuk etdirmeli, nagadar ýerde keplemäjek boýun almaly. Fe'emmellezine fi kulubihim zeýgun, emma ol adamlar ki ýüreklerinde gyşykçylyk bar, şolar näme etýärler? Feyettebi'une ma teşabehe min. Şu aýaty muteşabatyň yzyna düşýärler. Bu näjire bolýanka, munda mana nämeka, o jüreka, bu jüreka, şolara Allah tebarek we teala ýüregi gyşyk adam diýipdir bilýäňmi? Hadys Sahih Buharyda gelýär. Hazreti Aişe radıyallahu anh rivayet etýär, Pygamberimiz aýtdy diýär, her wagty ki bir adamlar görseň ki mutşabahata düşüpdirler. Şu aýat mutşabahatyň üstünde gürrüň etýär. Ol bir zat ki, ynsanyň takatyndan, fikrinden, hyýalyndan haryç, siz şolardan diýär, gaçyň gewräňi diýipdir. Şu şolar şol adamlar diýär. Fahzaru, gaçyň şolardan diýär. Ew kema kale aleyhisselam. Ondan şu taýda ma bir wagtda şu bäs etsele, Biz şuň hakynda bar, biz iman getirýäs, Allah Taala biziň Hudaýymyz, Rabbymyz, Halyky, Malyky, Razykymyz, bir zaty ki, leýse kemislihi şeý. Hiç bir zat şon ýalak däl, we huwes semiul basir. Allah şenewa we bin. Hop, Kulhuallan gürrüňine indi geçeýli. Ondan soňra näme bar? Tesbihata barýas indi. Tesbihat Subhane Rabbiyel azim. Pak meniň azamatly Rabbym. Rukuda Şuny azajyk üstürip aýtmaly. Sübhane, pak meniň, Rabbiýel meniň azamatly Rabbym. Kamil suresi mana şeýle berdi. Sübhane pak, Rabbi meniň Rabbym, azim meniň azamatly diýip aýtdym weli. Ýani azamatly meniň Rabbym pak. Pakynyň üstünde owal kän muň hakynda gürrüň boldy. Eger Allah Taala towfyk berse inşallah Taala ertir Semiallahu limen hamide galýar-da. Şonuň hakynda bir däne dastan bar şo tada. Huýly binti Sa'lebe, ýa bir rowaýatda Huýly binti Ed-Deliş diýen bir zenanaň gürrüňi bar. Inşallah şony aýdypdy, inşallah o gürrüňi gowrak düşünişeris. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.